keteni köynök didindana atlı etmen idindana keteni köynök didindana atlı etmen idindana. Aha. Tılla gelhan otur. Seret, şuren önümlerin ehlisi, diyarımızda teyze açılan aziyetek kampanyasının önümleri. Ine, simsiz kulokluk. Muňa sülen telefon eline almazdan gepleşip bolýar. Ine bu öýanyň bolsa, akylly sagat diýip atlandyrylýar. Hem sagat bolýar, hem telefon edip ulanyp bolýar. Ine bu öýanyň bolsa Android Tv. Muňa sülen telefonda yerine yetirilýän ahli funksiýonlary, görülen maglumatlary, videolar, suratlary maw ekrana çykaryp, ekranyň üstünden hem yerine yetirip hem görüp bolýar. Balam ýanyň sowgady. Oňalak bolsa akylly sagatdan, gulokluğundan maňa da birini alaýmaly keninde. Öýüşlerini edemde oňoýly bolar ýaly. Gerek gulokluk bilen akylly sagat bolsun. Bizädir AZT kampanyasına internet sahypasy arkaly sargyd eder. Olar bolsa bizim sargydymyzy hut öz öýümüze getirip bererler. AZT kampanya sargatlary yurdymyzyň 5 welayatynda da eltip bermek hyzmatyny mut ýerine ýetirýärler. Sargyd edelmi onda? Edeli.